özüň bol. Doktor James Gordon'un şahsiyetin özü bolşuluğu hakda Zaydar aydan sözleri var. Özüň bolmak, özüň bolup yaşamak meselesi edil tarihin özü ýaly, gadymydyr hem adamzat durmuşy ýaly köp garaňlydyr. Durmuşda öz ornuny tapmazlyk, özüňi ýitirmek bolsa, köp sanly ruhy dartgyndylygyň, göwün çökkündüligiň gönüllügidir. Yaradylan zatlaryň içinde sen ýeketäk. Hiç kim sana meňzäň ok, hemde sen hiç kime meňzäň ok. Çünkü Yaradan her kimi aýratyn bir röwüşde, durly görnüşde yaratdy diýip bir akyllaryň sözüne getirilýär. Allah Taala Qur'an'na elbette sizin edýän hereketleriniz hem hil-hildir diýip her bir zada mahsus öz bolşulugyň, aýratynlygyň mardygyny ýatda diýär. Çara terbiyesi hakda 13 tane kitabın hem müňlerçe makalaň awtory Angela Battera şeýle ýazýar. Özü olup kemale gelmeyen, özüçe pikirlenmeyen, özgölün geyinişine hem de pikir yürütüşüne öykünýän adam iň betbagyt adamdyr. Allah gökden bir ýagmyr inlerdi. Hem de jülgölün hersi öz mukdaryça sil boldy. Her kimin öz bolşuly kesbi, sypaty, aýratynlygy, zehini, başarnygy bar. Bir şahsiýet beýleke meňzejek bolup, öz tebiği bolşuny ýitirmesin. Beýlekiň renkine eräp gitmesin. Sen anyk hem belli bir işin hötdösünden gelmegiň üçin kesgitli ukuyup başarnyklar bilen yaradylyň. İlgün aýtmyşlaýyn, özüňi oku. Näme edip biljekdiňi öwren. Şonu sen näýli maksat üçin yaradylanyňy akyl ýetirersiň. Hem de durmuşdaky wezipäňi dogry düşünüp, öz ornuňy taparsyň. Emerson özüňi dayanatly kitabyna şeýle ýazýar. Wagt geler, adamlaň ilmi anamyň derejetine ýetenne, olar görüplik etmegiň nadanlykdygyny, özgölere öýkünmegiň bolsa, özüňe kas etmek bilen barabardygyny akyl ýetirerler. Ýagdaýlaň durludygyna garamazdan, her kim durmuşy özüçe kabul eder, özüçe düşünür. Şeýle-de daş töweregiň gowlukdan dollugyna garamazdan, her kim özüne verilen ýeri bakyp bejermese, ondan bir däne hasylam alyp bilmez. Insanam özüne seretmelidir. Öz ukuyup başarnygyny ösdürmelidir. Insanyň içinde basarlygy ýatan güç, tebigatdaky täze bir güçdür. Bu güýjüň mukdaryny hiç kim ölçäp bilmez. Şol güýjü oýurup bilseň, ören köp zady başaryp bolar. Ziyanyň içindäki haýyr. Başa iňýän ýakymsyz hal ýagdaýlar bize gödüňüne getirip bolmajak derejede kömek edýär. Eger Dostoyevski, Tolstoy ýaly ýazgylar muşakkadyň içinde ýaşamadyk bolsalar, olar baky miras galjak ajaýyp eserler dürüdüp bilmezdiler. Yetimlik, körlük, ýalňyzlyk, ýurtdan aýralyk, garyplyk, bulan ählisem antaýdan işçiň başarnykly, zehinli hem kämil bolup çykmagymyza sebäp bolýar diýip William James belliýär. Allah Taala apatlaň üstülenem nagmat berýär. Hatda ol apat her näçe äpedem bolsa, käbir kowumlary bolsa, hatda işret bilenem bela uçurýar diýip gadymy Arap şahirlaryny aýdylýar. Gowurlayan zatlaň biri perzent hem mal mülk. Muňa garamazdan adamyň betbagtlygyna ilki sebäp bolýan zatlaram şolar. Olaň mal mülki, perzentleri seni hayran etmesin. Allah Taala şolaň üstülen bu dünýäde olara azap bermek isleýär diýen sözi üns ber. Göwnümizde diňe görgü közençlik ýaly görünýän käbir ýagdaýlaryň içinde näýlem bolsa bir peýdany behbid çykaryp bolýar. Allah Taala bir gapyny baglasa, şoň ýanyna 100 gapyny täzeden açýar. Meşhur alimlaryň biri İbn al-Esir
özünün ähmiýetli eserlerini wezipesinden boşadylan döwürde öğretipdir. Görnükli alim As-Saragsy ilmi sudatly 15 jiltlik ulu gowrumly eserini Quyun düýbünni tuzsoglukda ýatyrka ýazypdyr. Ibn al-Qayyum Ahiriyetin azygy atly eserini Sapar siyahatda ýazypdyr. Al-Qurtubi giňişleýin düşündürüş berýän eserini Gämin üstünnäke döretipdir. Ibn Teymiýanyň pitwalary ol bennilikde ýatyrka has rowaç bolupdyr. Ençeme hadiseler, müňlerçe hadisi, garip pukaralykda, ilgünden aýralykda bir kitaba jemläpdirler. Dürli sebeplere göre zähmet çekmekden galan adamlaryň biri öýde turan wagty Qur'aniýatdan öwrenip, ýene 40 jiltden gowrak eseri okanyny gurrun berdi. Abu al-Ala al-Marri özünün şagyr diwanlaryny hem kitaplaryny gözi batyllygyna ýazdy. Eserleri bir näçe dillere terjime edilen ýazgy Taha Hüseyin eserlerini hem ýatlamalarını gözi görmekden galandan soň döretip başlady. Gör näçe adam bar, jan saglygyny, ýyly edip bilmedik ýaşylygyny, haýyryny başy gowwaly wagty ýerine ýetirdi. Francis Bacon'ın bir sözü var. Durmuş felsefesinden azuluk baş çıkarmak, insany anamsızlığa iteriye. Emma çuňur öwreniberse, ol insan akylyny anama kämillige ýetirýär diýe. Şoň üçin dilini alınmayan her bir apatyň içinde özüň üçin gizlenip goýulan behbitleri görmegi başar. Her bir zada ýüzlöý däl, çuňur düşün. Barına şükür etmek gaýgyny giderer. Bizdiňe Perwerdigar arazy edýän sözleri aýdýasylyp, hadisaň birinden nyktalýar. Ahyrky netijem sen haýryňa çözülmek üçin takdir sana hüjüm edenne oňa boyun synmak, haýyl bolmak wajip hem mukaddes amallar. Diňe şeýdende derhal gelýän şowsuzlukdan hem kim-kimden şükürýän betbagatlıkdan halas bolup bilersiň. Takdire boyun bolmakdan başga çäre ýok. Hatta müňdürli hile çolanyp, mekirlige ýüzürsäňem takdir sowa geçmeýe. Ol öz hükümini ýürüdýär. Emersonyň ýerine ýetirmek başaryna atly eserinden bir parça mysal getireýin. Bagatly hem şöhratly adamlar asuda, bol kelki, barsadyrgyn, parahat, kynçylyklardan hem päsgelçiliklerden azat bolan durmuşyň içinde kemale gelýär diýen pikir nireden peýda bolduka. Hakykatdan golün bir düýbünden tersine. Yeňil durmuşda ýaşamaga ennig edenler barha ýaltalyga çümýär. Gitdigiçe iş ýakmaz bolup ýetişýär. Hatta akylyň işeňdigen peselýär. Emma tarih şaýatdyr. Beýiklik hem hakyky bagtyarlyk öz jylawyny şeýle adamlara berýändir. Olar zähmet bilen bisisen, kynçylyklar bilen berken, jemgyýetiň öňündäki borçlaryny eginlerine götürüp, bu jogapkärçiligi biperwaýlyk bilen arkasyna atmadyk adamlardyr. Muhammediň peýgamberliginiň ilkinji günlerinde Allahy hidayatyň baýdagyny dogry ýola alyp götürenler gullardan, gariplerden, ejizlerden ibaratdy. Bu mukaddes çaklyga garşy görüşenler köpsi bolsa, asyl zada baý adamlardy. Ýene olar biziň mal dünýälerimiz, bala çagalarymyz köpürä, biz azap görmersidiler. Olaň özleri, onuň Qur'an bilen hidayet tapman soňlar, bu könöden galan yalan toslamadyr diýerler. Meşhur şahyr Antaranyň beýitlerinden bir mysal getireýin. Ol insanyň gymmaty, onuň haýsy nebere, haýsy gowmuna değişlidigine däl, ýagşy gylyk häsiýetine, edýän işine görädir diýär. Hemde setirlerini şu sözler bilen jemleýär. Kul bolsam-da kerem bilen halkyň paçsah men. Renkim qara bolsa-da
qar hulqun appağı men. Külpötlüň sary. Tarihçi we ýazgy Ahmet ibn Yusuf File we Hayrly Soň atly eserini insan edil garanky giýjän soňundan ýagty günnüýden gelişi ýaly kynçylyk közençliklerden soňra hökman gowunlan gelýändigini bilýär. Muňa garamazdan bir kynçylyga uçuranyny, oň tebigatynyň gowşak taraplary aňy ýüregi eýelik edip başlaýar. Muny öz där dermany bilen bejermese, kesel müwjeye, kynçylyk agyrlaşýar. Insan şoň ýaly agyr pursatlarda gowzada anam edip, güýjüni täzelemese, aňa höküm edip duran tukatlyk, lapkeşlik onu helak edip biler. Bu bölümde agyr güne uçurap sabr edenler hem de sabryň soňuna höýür görenler hakda pikir ýörüdiler. Sabr soňy haýyrdyr. Bu pikir kalbi ýagşy hem ýagty zatlara ruhlandyrýar. Dürli sinaglar ýollaýan Allahyň öňünde özüňi sabrly hem edepli alyp barmagy terýär. Yaman sinagyň soňuna ýagşy sogapdyr silagyň bardygyna bolan arasy gumany berkidýär. Şu manada dana buzurk mehrin aýdan sözüni ýatlasym gelýär. Ol sowat silaglaryň öň ýanyndaky kynçylyklar, tagamyň öň ýanyndaky açlyga meňdeýär. Mazal azgan wagtyň eberlen tagam has lezzetli bolýar diýär. Durmuş nefsi jany ne derejede zaýalan bolsa, kynçylyk külpet onu şol mukdarda düzedýär. Durmuş nefse jana nähili gönünçlik beren bolsa, lezzet üçin möklük onu şol derejede zaýalýar. Ol ýene şeýle diýär. Sana kynçylyk sowgat beren her bir dostuňy aýagly sakla. Seni lezzet üçindiren dostundan gölün ünsüňi sow. Bolelin durmuş garanky giýje kysmydyr. Bu tümlükde beren hem alan zadyňa magrury bolma. Kötençlikler bolsa, sen we öz gölüň işini, hereketini, ýagdaýyny apaýdyn görkezýän günnüz kibidir diýär. Ardaşir paşanyň aýtmagyna görä, kynçylyk gözüňi ýiteldiýän sürmedir. Oňusy bilen adaty hem asuda ýagdaýda görüp bilmeýän ören köp zatlaryňa göz ýetirýär. Bela betere usurap, başyň goýgaly bolmakda esasan iki tane behwit haýyr bar. Bu behwitleň iň merkezesi ýüregi kynçylyklara gözümle diýär, ruhuny taplaýar. Iň beýgi bolsa, ehli zadyň erkini, zylowyny Allah Taala tapşyryp, onun diňe ogluga garaşýan. Insanyň pikiri hiç bir halatda da halykdan başga kişe baglanmaly däldir. Ol şu zady anyk bilmelidir hem oňa uýmalydyr. Yaradan kynçylyk ýollaýan bolsa, muň üçin ahyrynda uly sogap, silag bardyr. Belki ulu günälerimizi ýuwup aýyrjakdyr. Bulan haýsy biri kasyl bolaýanna da istenlik kynçylygyň soňy üznüksiz behwitlere, dowamly peýdalara ýazyp gidýär. Emma insan yaradana däl adamlara bil baglasa, arsy, gazancı, üstünlügi adamlardan tama etse, oň çekçek görgüsü köpelip, ýasamalygy artyp gider. Gözüňinde tutan maksady hasyl bolmaz, hemde barhal darygyp, gasylyp ugurar. Ýerinden, wezipesinden gorkar. Özüni ýalňyşdyrjak, bulaşdyrjak bir ýagda ýüze çykaýmasyn diýip, hasam howat ýerlenip, ýynjalyksızdan gezer. Bir rahatlyga çümer. Şeýle ýagdaýlaryň aslynda Hudaýyň pynhan hikmetiniň bardygyny bilýän insan ilmidama yaradany hoşum ýutdy, munajatda bolýar. Her bir zatdan ýagşylyga garaşar, ehli zady gowluga ýorar. Emma adamlara bil baglandyr, tehel işi bökdülüp, müzürüp durmaly bolsa, bu päsgelçiligi biri-birinden görer. Lapkeşlige düşülenini Allah'ın yürüyüte yollayan lütfi keremi vardır. Allah şeýle peşkeşi İslam milletine rova görür. Bu kerem
ümit şaatlıklan olay gelendiginin, işlen yeňilleşip gitjekdiginin, hemde öňküden has oğullan garaşyp durandygynyň buşlukçysydyr. Allah'ın berýän kömegi yeterlikdir hem her bir işimizde ol iň gödel wekildir. At-Tanuhi'nin kynçylygyň ahyryndaky gönünçlik atly eserini öwran okanymdan soň kitabyň hamir maýasy bolan 3 pikiri aýratyn belläp aldym. Olar hakyky gönünçlik, saatlyk, diňe kynçylyk külpetlerden soň gelýär. Bu adamzat durmuşynda göre gelinýän gutornukly hem şek şüphesiz hakykatdyr. Göwüne ýakymsyz wakalardan gazanýan behbit haýrymyz, peýdamyz ýakymly ýagdaýdakylardan has köpdür. Çünki insan mejburlukda bitirýän uly işlerini meýletimlik bilen edesi gelmeýär. Hakykat ýüzünde behbidi bäri çekip, ziýany ýzyna serpikdirýän diňe Allah Taaladyr. Ondan alnyňa gelen hiç bir zat ýalňyşyp ýa çaýyp gelýän näler. Sana ýazylmady, sana nesip etmejek adam hiç wagt alnyňa gelýän däldir. Päsgelçilikde taplananlar. Arap diline çap edilýän Uqa zatly hepdelik neşriň bir sanyny gözü görmekden galan Mahmud ibn Muhammed al-Medeni hakda gurrun berilipdir. Bu adam özgölen gözü bilen edebiýat kitaplaryny öwrenipdir. Tarih kitaplaryny, jurnallary, hepdelik neşirleri hem gazetleri özgölerden dinlemek arkaly ýat tutupdyr. Dostlarynyň birinden daňdan sagat 3'lere çendi eşitip özleşdirmek, eşitip okumak okuyugyny kämilleşdiripdir. Şeýdibem edebiýat, tarih hem geň täsir wakalar babatda janly ensiklopediýa öwrülmegi başarypdyr. Mustafa Emin orta günnoga rahatlyk azede beren gysgaça pikirlerini şeýle ýazypdyr. Hilegerleň hile mekirligine, zalymlaň nähaklygyna, hükmüzorlaň zulmuna azazyk sabr et. Az salymdan soňra durra gamçy elden gaçar. Daňdan ýüp çözüler. Tutsaglar bennilikden çykar. Tümlük seyirler. Sen diňe azazyk sabr et we garaş. Arap şahirlaryna bu hakda bir setir bar. Bir bela üçin ýigit darlyga düşer. Şol dem Allah oň dadyna ýetişer. Ine bu bolsa Günorta Afrika Respublikasynyň prezidenti bolan Nelson Mandela. 27 ýyl tutsaglykda ýatanan bolsa halkynyň azatlygyny ünnäpdir. Öz halkynyň bu sütemhorlukdan, garalmakdan halas bolmak üçin görüşipdir. Maksady okkunly, erjel ýapyşypdyr. Hatda ölümüň bäri pillesinden gaýdan gedeklerim kän bolupdyr. Ýöne ýan bermändir. Bu adamdan käbiri hayran we hassadyr. Olar öz dinçligine, hakirjemligine gaýtadan eýe bolmak üçin bir sagdyn hem beýik pikire mätäşdir. Meşhur adamlaryň ömür we ýany, olaň terjime hallary hakdaky kitaplary okuyanlar üstünlüge ýetirýän bir näçe umumy sebäpleri tutup bilerler. Men şol sebäpleri şeýlerek görünüşde belläp aldym. Insanyň gymmaty başarýan işine, öňürýän zadyna baglydyr. Bu Hazreti Ali ibn Abu Talib'in aýdan sözdür. Muny giňişleýin tesgürlesem, insanyň gymmaty onuň daşky sypatyna ýa-da wezipesine däl, edebiýatyna, ibadatyna, gadak häsiýetine, başarýan işine bagly diýmekdir. İnsan mertebesini, awraýyny, öz pikirlerini, gaýratyna, ihlasına, saklygyny hem pida edip bilişine göre gazanýandyr. Awray mertebe ansat ýa-da mut berilýän näler. Awray mertebe ansat ýudulýan ýygyda däldir diýen meşhur jümle de bar. Allah'ın erki eradası bilen her insan öz tarihini özü ýasaýar. Ol özüniň ömür sahypalaryny ýagşy ýa-da yaramaz amallary, edepli ýa-da edepsiz durmuş ýörülgesi bilen doldurýar. İnsan ömrü ören gysga. Ol kis bolýar. Şoň üçin aslynda gysga ömrü
günah işler, alada üncüler, qayıq gamlar bilen yine de qysgaltma. Bagty eltiyen sebepler. Salih amal, yağsı ayal, giyin öy. Ey Allah'ım, men howluyumu giyin et. Halal kazanç. Allah pakizedir we ol pakizeligi söýür. Gowqalyk hem insan söýürlük. Nirede bolsamam Allah Taala meni hayırlı mübarek etdi. Bergidar bolmazlyk hem de hayır ihsanına isrip etmezdik. Bagtyň düzümü. Şükürlü yürek, zikirli senaly dil we sabırly göwre bular bagtyň düzümündäki esasy alamatlardyr. Nimatlary şükür et, külpetlere sabır et, günälerine tövbe et. Bagtatda alymlaň almany, hekimleň paýhas hikmetini, şahirleň şagyrlaryny teňşün bir ýere jemlesem, şu yerde bagty özüňe çekip, oň datly tagamyndan datmak üçin ýekeje hakykatyň bardygyna göz ýetirersiň. Kim maňa sary ýürek gelse, men oň ýanyna algap bararyn. Bu cümleni durmuş ýüzünde hakykata öwürmek üçin bolsa, ýokarky 3 sady eýermek ýeterlik. Şükür, zikir hem sabır. Bagtyň düzümini sır saklamaklygyň uly orny bar. Özüne mahsus sırny, iş ýürüdüş ýollaryny pynhan saklayan adam bagtly bolup biler. Esasanam öz syryny saklamagy başarmaly. Bu pynhanlyk betpäliň pynhanlygy däldir. Sır saklamak aňsady iş däl. Sır saklap bilmeýän adamlar ya öz maksadyna ýetip bilmeýärler ya da anamdan gaçýarlar. Sır saklamagam mertlige mahsus bir häsiýetdir. Sarwa araplaryň birine bir sırly habar aýdypdyrlar. Hemde bu habary äşgär etmän içinde saklap gelmek üçin oňa 10 dinar beripdirler. Sarwa her näçe içine sygdyrjak bolsa da key ahyr bolmandyr. Sır aýdan adamyň ýanyna baryp 10 dinaryny ýygyna gaýtarypdyr. Hemde bu syry paş etmäge ejazat sorapdyr. Sebebi syry ýaşyryn saklamak durnuklulygy, sabırlylygy, gaýratlylygy talap edýär. Muň tersine sır saklap bilmeýän adam durnuksyz, sabırsyz hem gaýratsyz hasap edilýär. Yakup Peygamberem ogly Yusufa: "Ey oglum, düşüňi agalaňa hergiz aýdaýmagyny sargady." Insanyň iň ejiz nokatlarynyň biri özgöleri özüniň sırlar sahypasyny açmagydyr. Alyp barýan işlerini begenip ýa-da diline çolap paş etmegidir. Bu gadimden gelýän dertdir. Adamzadyň ganyna siňip giden hastalykdyr. Insanyň nebsi sırlary paş etmekligi, gep gıybatlary ýaýratmagy şeýle bir söýýär. Sır saklamagyň bagta näme daxly bar diýip sorasaň, bilip goý. Sırny paş edip ýören adam aglaba halatda ökünji, gam gussa hem hasrata batmaly bolýar. Şahir Al-Jahizyň sır saklamak hakda ajaýyp tetirleri bar. Qur'an'da aýdylýan: "Ýöne ätýaşlyk edip, biziň bu ýerdegimizi hiç kime aňdyrmasyn" diýen aýatam aslynda sır saklamaga degişli. Arap şahirlarynyň birinde bolsa, "Ser gider, sır gitmez" diýen cümle bar. Korkma, her zat öz wagtynda geler. Hasanna olan wagty möhleti ýetenne bir sagat soňa da galmazlar. Öňe de gitmezler. Bu ayet durmuş aladalarından basylyp, ejizleýän, dogul waswasa düşüp, günne bir näçe gezek ölüp giýrelýän gorkoklary, namartlara degişli. Her zadyň bolmaly wagtyny, kesitli müddetini
Sehelse yer getiribem ýa-da soňa tüýşüribem bolanok. Bir adamyň howlugany bilen ol yer gelmez. Halaýygyň depreneni bilen ýa da tüýşmez. Ansujans ähli barlyk jem bolubam o ýazgydy üýtgedip bilmez. Bu bolsa öz gezegini, Taňry bennesine hatir jemligi, injalyk rahady, arkaýynlygy hem durnuklulygy bagş edýär. Allah'dan başgasyna bil baglamak betbagtlyga eltýär. Yardamçydyr öýden yaranlaň, dostlaň, ülpetleň, kyn günüňde ýeke ýalňyz goýup bidýär bolyn, diňe şo pursatda hakyky howanlaryň Allah Taaladygy aklyňa dolýar. Ine Muhammed Gaýmaz Türkmeniň meşhur atyldadalyň ömür beýanatly 23 jiltlik ul eseri. Muňşinne taryhda at goýan ýyzgarlaryň meşhur alymlaň, padşahlaň, emirleň, wezirleň, baýlaň, şahirlaň hem beýleki bir näçe terjime hallary beýan edilýär. Kitabı okap bolanyňdan soňra iki sany mühim hakykata anyk göz ýetirýän. Birincisi, kim Allah'ını unutup mal mülkü, bala çağa, wüzipe, kesip hünäre artyk maçgugyn merse, Allah olan ömrüni şolada garaşly edip goýýar. Hemde olan bagsyzlygy, örtünmeleri, görjek görgüleri şolat sebäple hasyl bolýar. Kur'an'a aýdylýy ýaly, şek şüphesiz şeytanlar olary dogry ýoldan sowurlar. Kapır bolanlar özlerini dogry ýolda durýdurlar. Faraony derece wüzipe, Karuni mal mülk, Ümeyye ibn Halefi söwdegärlik, Al-Welidi perzent, Abu Cehli adabraya gyzykmaklyk, Abu Müslimi häkimiýet söýürlik, Al-Mütenebbini şöhrat parazlyk, Al-Hajjaji zemin beýgi bolmaklyk, Ibn al-Furati wezirlik helak etdi. İkincisi, her bir edýän işinde Allah'dan yardım sorap, on ünnen hak ýolundan, adalet düzgününden ugur alyp işlese, köp ýaxşy amal etse, özüni Allah bilen beýgetse, Allah Taala da onu halaýyk arasynda erizler, abray mertebesini beýgeldir, hormatly, silagly eder. Muňşin sen haýsy gowma degişlidiň, nähili wezipede oturanlygyň, haýsy maşgalada doglanlygyň, näçe baýlygyň bardygy, nähili topara dahyllydygyň hiç ile ähmiýeti ýok. Bilal-y azan, Selman-y ahiriýet tapdaky pikirleri, Suhaybi sadaka söýürlik, Atany alym beýik mertebelere ýetirdi. Gamgyn bolma, şüphesiz Allah biziň bilendir diýenne, Allah'ın üstüne hatirjemlik düşürdü. Hem de onu sizin görmedik leşkeriniz, peristeler bilen gollap, kuwatlandyrdy diýilşi ýaly. Bu adamlar Taňryň merhemet saýasynda on ýardam inaýaty bilen boýalýarlar. Beýiklik we keremeyesi. Peygamberimiziň ygtybarly hadislaryna "Ey Zülcelal wel ikram" sözüni köp gaýtalan diýilýär. Bu sözü hemişe dowamly, üznüksiz gaýtalamak ünnelýär. Allah Taalanyň şoň ýaly ýene bir beýik ismi bar. Olar Ya Hayy, Ya Qayyum isimlerdir. Bular älemden perwerdigäriniň gözel isimleridir. Bu isimler bilen edilen dilek doğa kabul bolar. Soran zadyň berler. Taňry bennesi gutulşy, şatlygy, üstünlüge gowuşmak üçin şu isimler bilen Allah Taaladan yardam, kömek soramaldyr. Şonda perwerdigärimizden müddet diläniňizde ol siziň arzyňyzy kabul edip, men size izine gelýän müňläp perişte bilen medet bererin idi. Peygamberimizin sahabalarynyň ömür beýanlaryny, terjime hallaryny gaýta-gaýta okudum. Olaň ömür sürüşlerini beýlekilerden tapawutlanýan
5 ayratynlyk ünsümi çekdi. Birincisi, olan durmuşunda yeňillik, aňsatlyk bar. İşleri adaty röwüşde alyp barmaklyk bar. Özüňe agram salmaklyk, durmuşdan köp saat aljak bolmaklyk, göz üçin hereket etmeklik asla ýok. İkincisi, olan deňiz ýaly çoňur bilimleri, alımlary amal bilen utgoşandyr. Olan bu hereketinde gereginden artykmaçlyk ýa-da bärden gaýtmaklyk ýok. Köp sözlülük, boş sözlülük, beýmany sözlemeklik, düşnüksiz sözlemeklik asla ýok. Üçüncüsü, olan ýürek bilen edýän amallary beden bilen bitirýän işlerinden has beýik bolupdyr. Olar ibadata ýürekden ihlas edipdirler. Diňe haka sygynypdyrlar. Diňe haka töwekküllük edipdirler. Diňe ondan umyd edipdirler. Ýüregiň mehr muhabbetini Allah bagş edipdirler. On hormat üçin hayır işe höwesli ýapyşypdyrlar. Şer işi oýa hyýala da salmandyrlar. Diňe hakdan gorkuda gezipdirler. Kalp bilen ýerine ýetirýän bu işler göz boýaşylykdan halas edipdir. Muňa sesini her musulmana farz bolan namaz rozalary, goşmaşalary bilen ýerine ýetiripdirler. Hatta tabiganlar, ýagny sahabalara eýerenler, başga ibadaty sahabalara göre artyk bitirenen bolsalar, sahabalar öz amallarynyň göz üçin bolmazlygy sebäpli ýürek amallaryna aýratyn ähmiýet beripdirler. Sebebi Allah Taala adamlaryň kalbyny närsäni anyk bilýär. Dördüncüsü, olar tagat ibadatdan hatirjemlik, injalyk, rahatlyk, bagtyarlyk tapan soňlar dünýä nimatlaryndan öz nesibelerini alypdyrlar. Emma artykmaç zinatlaryndan, bedeglerinden, bol telkilikden ýüze urupdyrlar. Beşincisi, hak ýoluny, hak uğruna görüşmek, olar üçin ähli salih amallardan ýokarda görülüpdir. Bu olan baş çygary, ugur çelgisi, nişan alamaty bolupdyr. Hak ýoluny görüşmek bilen olar öz alada ünjilerini, gaýgy gamlaryny, ağır hesretlerini unutupdurlar. Çünkü munda zikir, amal, hareket ve ihlas var. Allah'ın hak yoluna görüş alıp baryanlar en bahtiyar insanlardır. Olan gursakları giyin, nevisi köngülleri gözeldir. Bizim yolumuzda ihlas edenleri öz yolumuza uğrukturur. Çünkü Allah gözel amal edenler bilen biledir. Kur'an-ı Kerim'de üýtgemeýän hem ýoýulmaýan bir näçe hakykatlar hem ýörülgeler var. Şolaryň arasyndan insanyň dünýäwi bagtyarlygyna, rahatlygyna dahilli üýtgegsiz kanuny ýagdaýlaryň käbirlerini ýatlap geçeýin. Kim Allah'dan ýardam sorasa, Allah onu hökman kömek eder. Eger siz Allah kömek berseňiz, ýagny oň ýoluna ihlas etseňiz, olam size yardım verir. Doğru yolla qadamlarınızı berk, mäkäm eder. Kim Allah'dan dilese, Allah ona hükman verir. Maňa dilek dua edin. Men sizin dualaryňyzy kabul ederim. Kim Allah'dan günäsini ötülmegini sorasa, Allah onu bağışlar. Men günämi bağışla diýdi. We Allah onu bağışlady. Kim yürekden tövbe etse, Allah onun tövbesini kabul eder. Kullarının tövbesini kabul edýän ol Allah'dır. Kim ähli işini diňe oňa bil baglasa, ähli işini Hudaýa tawşyrsa, Allah'ın merjek kömegi yeterlik bolar. Kim Allah tewekkellik etse, bil baglasa, Allah oňa yeterlik bolar. Allah Taala üç adama berýän jezasyny, temmisini uzağa çektirmän merer. Nähaklyk edýän adamyň jezasyny. Ey insanlar, siziň bu azgynlygyňyz diňe öz ziýanyňyzadyr. Wadatyna durmaýan adamyň jezasyny. Kim ähdinden dänse, ol diňe özüniň ziýanyna däner. Mekir hilegäriň jezasyny.
yaman mekir hile diňe öz eýelerini gurşap helak eder. Nähak hereket ediyen zalim adam Allah'ın penjesinden gutulup bilmez. Zalim bolanlyklar sebäpli olaň öýleri uğurp gally. Salih amallan hasylam nagyt temnisyedir. Ýagny onu bu dünýäde de, o dünýäde de görüp bolýandyr. Çünkü Allah Taala günäleri ötüji, ýaxşy iş edýänlerden hoşal boljudur. Bu dilek dogalary hemde töweşlerdäki mertlikleri sebäpli Allah olary da dünýä nigmatyny, ahiret sogabynyň gözelligini cenneti esilli. Kim ona boyun bolsa, Allah onu söýür. Maňa uyun, siz Allah söýür. Bu hakykata uýan adam özüni çeksiz bagtyar, şadyan duýmalydyr. Çünkü ol beýik perwerdigar bilen iş salşýanlygyny unutmaly däldir. Arsgaly hem üstünlügi Allah berýär. Doğrudanam arsk berýän Allah'dır. Üstünlük, yeňiş diňe Allah'dandır. Günäleri Allah bagışlaýar. Tövbe eden kimsi üçin men gaffardyr. Günäleri bagışlaýjydyr. Tövbeleri Allah kabul edýär. Çünkü ol tövbeleri kabul edýänler hem ören rehimlidir. Dostlar üçin düşmanlarından öç alýar. Şüphesiz biz öç alarız. Şeyh Abdurrahman ibn As-Sadi'nin Bagtyar durmuş üçin peýdaly serişdeler atly ähmiýetli eserini şeýle sözler var. Allah Taalaň bagş eden nigmatlaryny görüp bilmegen bagtlylygyň güwäsi. Sen özüňdäki bir näçe nigmatlaň köp kişide ýokdugyny göz ýetirersiň. Allah Taalaň seni ençe adamdan üstün edip yaradanlygyny akly ýetirersiň. Şo wagt nähili fazly kerem bilen gurşalanyňy duýarsyň. Hatta farz ibadatlaryna da bu nigmaty apaýdym duýup bolýar. Adamdan käbiri namaz rozasyny kim kösli, täwlik bilen eda kılsa, bir näçeleri ähli zady bolmalysy ýaly ödüýär. Ine büde qymmatyny söz bilen kesgitläp bolmajak ulum nigmat. Ol size de äşgär hem gizlin bolan durly nigmatlar berdi. Muhammed Gaýmaz Türkmen öz eserlerini meşhur hadisçilaň biri İbn Abdülvahhab hakda söz açýar. Bu ustad bir gezek Bagdadyň Juma mescidinden çykanyna özünden gowy durmuşly birini görüp şoňky ýaly güni arzu etmek hyýalyna münüpdir. Adamlary birlay gözden geçiripdir. Ýöne abray mertebe, egin eşik, durmuş pikirleri babatda özünden üstün arzu eder ýaly ýekece adamam tapyp bilmändir. Hemde öz gününi şükür edipdir. Olary yaradanlarymyzyň köpsünden üstün etdik diýen ayet alamat Qur'anda da var. Arap şahirlarynyň biri aýdýar. Adamlaň ählisi appaqçy, menem şolaň biri. Siňe sinlasaň herkesden bir noksan tapyp bolar. Ýöne dörjülemäni besetde umumlukda gör. Esma bint Ümeys'ten riwayet etmeklerine göre Resulullah Hazretleri onu men sana qaýgyly wagtyň aýdylýan sözleri öwredöýünmi diýipdir. Peygamberimiz onu Allah perwerdigarimdir. Men onu hiç bir zady şäherge etmeýän diýen sözleri aýtmagy tapşyrypdyr. Başga bir hadisde şeýle diýilýär. Kimiň başyna qaýgy alada, keselçilik, kynçylyk düşse, ol Allah perwerdigarimdir. Onun şähergi ýokdur diýse, ähli arada üncüler ondan aýrylar diýilýär. Käbir ýagdaýlar bar. Olar toplum qara bulutlary ýürege dartyp getirýär. Şeýle ýagdaýa düşen insan Hudaýa tarap gaçyp, ähli işlerini oňa tapşyrsa, adamlardan hiç birini oňa şäherge etmese, ýagny adamlaryň güýjüne bil baglaman, arkada ýanman, özüni oň öňüne uklasa, bu ýagdaýlar sirler gider.
Yönü kimde-kim bu sözleri uğralla dil ucundan aydıp koyuverse, muňa çynlaqay ananmasa ýa-da adamlardan kimdir biri halat edip biler öýse, on gutulşa ýetjekdigi gumana bolup galar. Arap şahirlarynyň birinde şeýle setirler bar. İllen gidersegem mal mülk baýlygymyz, ruhumuz sag bolsa, şudur yeterlik. Mal tapılar, abrayam qaydyp geler, Allah bela beterden orası eger. Görüpden korksaň, görüýüň şerrinden, yamanlygyndan howatyr etseň, oğullan makul görülen dilek dogalary oku, hem şu zatlar berjaý et. Zikir dogalar bilen birlikde Kur'anyň soňky 2 süresini oku. Esasanam görüýplik edýänden görüýpliginden pena berdiýän sözlerini oku. İşleňi görüýplerden gizlin sakla. Yakup peýgamber perzentlerine sarganyna, ey oğullarym, size göz ýegmezligi üçin şähere bir gapydan girmän, aýry-aýry gapylardan girin diýdi. Görüýplerden uzak bol, olardan daş dur. Kur'an-naky, eger maňa inanmasaňyz, meni tasdiq etmeseňiz, menden aýrylyň, şekiliň diýen sözlere göre hereket et. On agar eziyetinden dinmek üçin oňa ýagşylyk edin. Bu hakda Kur'anyny ören gowy ünne var. Sen erwetligi, iň gözel häsiýet, sabır hem gowluk bilen depet diýilýär. Qalygyny gözelleşdir. Ýagşy qylykly bolmak bagytly hem täleýli bolmakdyr. Yaman häsiýetlilik bolsa, şumluk hem betbagytlykdyr. Şu maňyny Kur'anyň hem hadislerde beýan edilen sözlerden masallar. Insan ýagşy qylyklary bilen orazaly hem gize ibadatly benden derejesine ýetip bilýär. Kıyamat günü men golaýymda oturjak en söýgüli we ýaqin adamlaryň kimdigini aýdaýynmy? Olar ýagşy qylykly adamlardyr. Elbetde sen beýik ahlaklysyň. Sen Allah'dan gelen bir merhemet saýasynda olary yumşak garadyň. Eger daş ýürek bolsadyň, töwerek daşyňdan dagaşyp giderdiler. İnsanlara gowy sözler sözlän. Müminliň enesi Aýşa, Peýgamber aleyhissalamy häsiýetlendirende Resulullah'nyň qylygy Kur'any diýer eken. Qylyk häsiýetiň giňligi, gözelligi, aň hatyryň asudalygy Allahyň bagş eden nagat nygmatlarynyň hem lezzetleriniň biridir. Tiz mähellik, gany gyzgynlyk, dygmaçlyk bolsa, uzak dowam edýän bagtsyzlyk hem sowulmaýan azapdyr. Uykusuzluğun dermani. Uykusuzlukdan ejir çekýän adam nämeler etmeli? Uykusuzluk uykuň mazasyny alýar. Uzak giýjäni düşökde 2 ýana agdarylyp geçirýän. Mundan saklanmak üçin kabul edilen okulmasy makul görülen sözleri aýtmaly. Allah'ny ýatlamaly. Eýsem ýürekler Allah'ny ýatlamak bilen köşeşmeýärmi? Zerur ýagdaýynda bolmasa, günnüzki uykuny terk etmeli. Kur'an aýdylýar. Günnüzi bolsa, ýaşaýyş wagt etdik. Uykuň tutýansa, ýazyw, oku bilen meşgullanmaly. Perwerdigarim, men ilmimi artdyr diýen söze laýyklykda köp saatlar okap öwrenirsiň. Günnüzlerini peýdaly zähmetler bilen bedeni ýadatmaly. Allah Taala günnüzi täze bir durmuş hem ise zähmete meşgul bolmak üçin yaratdy diýilýär. Kofe, çay ýaly uykudan açyjy, oýarjy içkileri az içmeli, az peýdalanmaly. Günäliň netijesi. Ýazykdyr günäniň azylygy,
tağatın süýjülügini, imanyň mehirliligini, bagtyň lezzetini gidirýändir. İbn Teymiyanyň aýtmagyna görä, günä işler göwüniň älim giňişligine perwa durmagyna böwet bolýar. Günä iş benne bilen Perwerdigäriň arasynda perde bolýar. Ýok, olar kıyamet günü Perwerdigäriň rahmetinden mahrum bolarlar. Günä iş bennäni Yaradandan uzaklaşdyrýar. Kimin edýän işi yaman bolsa, oň zanny gumanam yamandyr. Üzünüksiz günä iş madamalyk gaýga, bir rahatlyga salýar. Olan guran binalary yüreklerine şübhe hem ikiyüzlülük düğünü bolup galar. Günä iş edýän adamyň yüregini gorky aplaýar. Ilmydamy dogul tapyp gezýär. Allah şärik edenlikleri sebäpli olan kalplaryny gorka saljakdyr. Günäliniň gün görüşi gözgyny bolup, durmuşy satatyp başlaýar. Kim meniň zikrimden ýüze görse, oňa agar bir durmuş bardyr. Günä işi köp edýän adam doň ýürek hem gara ýürek bolýar. Biz olaň ýüreklerini gapgat etdik. Günä işi köp edýän adamyň ýüzünden ysna gaýrylýar. Ýüzüniň nury çöküp, ýakymy gidýär. Bet geljek mehirsiz bolup galýar. Ol gün ýüzleri gara bolanlara şeýle diýler. Günäli adam halaýygyň, köpçüligiň gözüne ýigrenji görünýär. Adamlar Allah'ın yerdäki saýatlardyr. Günäli adamyň haly teň arsgyzdar bolýar. Eger olar Tewrata, İncile hem Perwerdigär tarapyndan hasyl edilen ähli zatlara amal etselerdi, olara üstlerinden hem aşaklarynyň hem arsyp berlerdi. Günäli adam Allah'ın gazabyny uçurýar. İmany kenis bolýar. Bela beterleri özüne dartýar. Olar Allah'ın bir gazabyndan soňra oň ýene bir gazabyna uçurdylar. Olaň gazanan günäleri kalplaryny baglanýar. Olar kalplarymyz örtülügi hem gulpludur diýdiler. Kömege çağıran wagty nätäje kim jogap berýär? Gorkulu adam kimden pena soruyor? Aygılı adam ilki bilen kimden dalil isteýär? Bu barlyk kimin gudraty bilen saklanyp dur? Canly janarlar kimden dilýärler? Diller kimin adyn zikir edýär? Yürekler kimi ilah saýýar? Ol bir bar. Bir ilahdan başga hudaý bolmadyk, ýeke tek Tangry Allah'dır. Pukara hem bol telki, agar we safaly günlerimizde ol bir bardan dilemek meňem seňem borjum. Çykynsyz wagtlarda oňa sığınýas. Agar günlerimizde ondan ýardam soraýas. Biz oň dergähine aýalanmyzy açyp, gözümiz ýaşly, özümüz müýünli, boýun bilen barýas. Şol demde oň mededi gelýär hem de ýardam ýetişýär. Şahatlyk daňlary destine çözülýär hem üstünlük ör boýuna galýar. Kömege çağıran wagty nätäje kim jogap berýär? Ol gark bolup barýany halas edýär. Gaýyp adam öýüne dolýar. Bir derde müptelany salamat edýär. Nahap daralanyň hakyny alyp berýär. Adaşany ýoluna gönüp durýar. Hassany sagaldýar. Gaýgylyň aladasyny aýyrýar. Olar gäme münenlerini Allah'ny halis yürekden ihlas bilen çağırarlar. Men bu ýerde derur ýagdaýynda okulýan dogalary, gaýgy gam alada ünji, gorku dogul ýar zatlary aýyrýan doga dilekleri öwretip durmaýyn. Muňa derek men saňa şeýle ähmiýetli dogalaň genji bolan sünnete uygun kitaplary, hadislary, Kur'any okumaklygy maslahat berýän. Allah'a münajat edersin, Allah'ny kömege çağırarsyň, oňa doga edersin, ondan umyd edersin. Sen onu tapsaň,
ehli zady taparsan. Sen oňa bolan anamyny ýitirsen, ehli zady ýitirersiň. Allah'a dua etmegiň özi oňa ýene bir ibadet etmekdir. Matlap maksatları hasyl etmekde ikinji bir beýik takatlylykdyr. Dua etmegi oňurýan adam hiç wagt hiç zady alada etmesin. Gaýgy oýuda batmasyn. Ehli ýüpler üzülýändir. Allah'ın ýüpü hergiz üzülmez. Ehli kapılar yapılýandyr. Allah'ın kapysy hergiz yapılmaz. Ol size ören goloy ýerde sorasaň berer. Ol sana özüne dua etmegi, özünden soramagyny buyurýar. Çünkü sen garyp, ejiz hem mätäşsiň. Ol bay, güýçli, gudratly, ýeketäk hem beýik şanlydyr. Ol sana özünden dilemegi buyurýar. Menden soraň, size bererin. Başyňa bir iş düşdi, dogul dumany aljaratsa, onu ýatlap, diliň ýenç. Pyşırdap, oň adyny gaýtala. Oň medet ýardamyny isle. Ondan açylyş hem ýeňiş sora. Oň adyny mukaddesleşdirmek üçin maňlaýyny derlet. Erkinlik jagasyna eýe bolarsyň. Kejirligiňi basyp, bennelik laýyna süýren. Gutuluş guşokşatyny gazanarsyň. Elleňi uzat, ayalaňy ýokary götür. Fenaly diliňi ýaz. Ondan köp sora, ihlas bilen dilek et. Erjellik bilen sora, gapsyndan aýrylma. Lutfuny garaş, fethine göz aýla. Adyny aýdym et. O hakda diňe gowy pikir et. Oňa ýüregiň bilen meril. Özüňi oňa bagş et. Batyar bolarsyň. Üstünlük gazanarsyň. Yürekler Allah'ını ýatlamak bilen injalmaýarmy? Dogruçylyk Allah'ın halayan zady. Gönümellik, açyk aýdynlyk yürekleň pozunu aýyrýan sabyn. Tejribe anyk delildir. Ýol belet öz ilini ağlaştırmaz. Öz maşgalasyna yalan sözlemez. Yürek gursak üçin zikirden gaýry giňlik kem beýik sowap berip biljek zat ýokdur. Meni ýatlan, menem sizi ýatlaryn. Allah'ın zikri oň zeminindäki jennetdir. Zemin jennetine girmedik, ahiretiň jennetine girmez. Zikir insan nefsini kynçylyklardan, kötünçlüklerden, argynlyklardan, çaýkanmalardan, tolgunmalardan halat edýän ferişte bolmak bilen çäklenmän. Ol ýeňse hem üstünlüge ýetmegiň iň ýeňil, gysga ýoldur. Zikriň peýdasyny bilmekçi bolsaň, Wahylar diwanyna göz aýla. Saglyk şyfa kazanmakçy bolsaň, durmuş melhemini süňüňe siňdir. Pek perwerdügäriň zikri, gorku dumanyny, howatyrlanma buluduny, gaýgygam ýagmyryny, alada üncü tupanyny sýryp aýyrýandyr. Oň zikri, hesret, gam we örtünmeler dagyny ýom-ýok edýändir. Zikri edýänleň rahat, injalykdadygy geň zat däl. Aslynda bolmaly şeýle. Geň almal zat, gapyl adamlar zikretmän neneňse uňup ýaşap bilýärler. Ölülerdir, dir dällerler we nireden iýeriljegini duýman galarlar. Ukusuzlukdan zeýrenen, ağırdan ýaňa derde eýlenen, ağlan, hadiselerden ýaňa ýüregi dertli, başyna musibet düşen benneler hiç ile atdaşy bolmadyk perwerdügäriň mukaddes ismini pyşyrdap görüň ahyry. Onu köp ýatdadyňça göwüniň giňär, aklyň ýazylar, hatirjemligiň ýaýlar, ýüregiň köşeşer. Özüňi bagtly duýarsyň, ansabyň injalar. Çünkü Allah Teala'ny zikretmekliň, Allah'ny ýatlamaklygyň özi oňa tewekkellik etmek, oňa arka dayanmak, oňa dönmek, o hakda diňe ýaşy pikirde, gözel niýetde, oý hyýalla bolmak.
on müyesser etjek, onun geljek şahatlığına garaşmak diyen manlar vardır. Çağırılsa, ol yanınızdadır. Yakınınızda, goloyunuzdadır. Dile edilse, adı tutulsa, ol dinleyendir. Sorulsa ol berýändir. Allah'a yalvar, dize çök, tövbe et, dile. Oň mübarek, yakymly isimlerini diline sena et. Ol isimler bilen dua et. Sonra ýazyň ötülmegini dile. Nesip edenden Allah'ın güýji kuwwaty bilen bagtyarlygy, asudalygy, şadyanlygy, ýagtylygy, gönünçligi taparsyň. Allah Taala olara dünýäň sogabyny, ahiretiň husny sogabyny berdi. Öwüzüni Allah dolýanlar. Öwüzüni has artykmajy bilen dolmajak bolsa, Allah senden hiç tat almaz. Sabr etsen, Allah'a bil baglasan hut şeýle bolmaly. Kimin iki edizini, yani iki gözünü alsam, olam muňa sabr etse, oňa derek cenneti bererin. Kimin baglasyny alsam, olam muňa sabr etse, oňa derek cenneti bererin. Kimin perdendi ýok bolsa, olam muňa sabr etse, oň üçin cennet il-hult meskenine, yani ebedilik bagy bostanyna abry köşüp urulur. Bu bir ýöne koýmasar. Ýöne ähli zatlary şeýle ölçegi bilen kesgitli. Bela beter üçin gyýlyp, gynanyp görme. Onu takdir edeniň dergähine bulara göz gelenlikleri, sabr edenlikler üçin cennet köşkleri, bihasap sogaplar, Allah tarapyn ödülen öwüzler, beýik silah serpaýlar bardyr. Bela betere uçuran bennelerine Allah Firdevs cennetine sabr edeniň üçin hoş gördük. Ahiret öýü iň ajaýyp ýerdir diýler. Biziň hem her bir ýetginiň derdim öwüzüne göz aýlalyň. O ýerde tükönüksiz sogaplar, iýdigiderli haýyrlar ýatanlar. Olara Perwerdigärden salawat hem rahmet bolsun. Olar dogry ýola gönügenlerdir. Başı dertli benneleri bu sogaplar mübarek bolsun. Agyr günnäkilere bu habarlar hoş görünsin. Dünýäň ömrü gysga, genji ujypsyzdyr. Ahiret juda haýyrly hem ebedidir. Munno derde uçuran, onna bol telki hakalar. Munno ýadan, onna dinjalar. Dünýä mülküne magrur bolup, wagtlaryň gözellige gyzygýanlar, bu dünýä durur diýip oňa daýanýanlar hem ananýanlar. Yitirilen amatly pursatlar hem duşdan ötürülen bagtlar üçin yüreklerine ornan hasraty o ýerde çeker ýörürler. Sebäbi olar bu dünýäde ötögçi lezzeti aňlaryny aldyranlyklar üçin ol ýerde ezirini çekmeli. Her bir zada öwüz tölegi bar ahiri. Olar diňe aýaklarynyň aşagyna gözlediler. Hem pany wüjuda arzan dünýäden başga zady görmediler. Ey kynçylyga uçuranlar! Siziň başyňyzdan geçiren her bir zadyňyzda siz üçin sowap, ýerdeji bardyr. Siz üçin lutfu keremden, mehr muhabbetden, sowapdan, husny ygtyýardan doly aýdym jümleler iýerildi. Başyna bir iş düşen adamlar elmydama işiň soňuny netijesine seretsinler. Olaň arasynda uludyň berkitme gala germediler. On kapısynyň iç ýüzi duruşuna rahmet, daş tarapyndan bolsa azap muşakkatdyr diýilýär. Allah'ın dergähindäki her bir zat haýyrly hem tükönüksizdir, dowamlydyr, ýakymly hem mübarekdir, beýik hem belentdir, mertebelidir. İman ol durmuştur, dirilikdir. Şum täleyliler sözüň dolu manysyna
bağıtı yatanlardır. İman hazinasının qımmatını düşünmeyen, anıqılımlardan bir haber müflislerdir. Olar elmidamı ufurgodiyan yadovluğun, qahar qadabın, korkumsuluğun, har zelilliğin girdabınnadır. Meni yatlamayan adamlar, hemişe yeter yetmezdigin, qiyinçılığın içine giderler. Yeter yetmez, qiyin durmuşda olarlar. İnsan kömlünü bağıtleyen, pekleyen, temizleyen, begendiryen, qayğı gamını gideryen, inzalığını ayıryan yeketek zat, elemlen perwerdügarine bolan imandır. İman bolmasa, durmuşda asla tağam da yoktur. İmanı yok dinsiz kimseler, özlerini şeyle qiyinçılıklardan, darlıktan, boğulmaklardan, tümlüklerden, hile mikirliklerden halas etmek için canlarını kastetmekten başka yolu bilmeyeler. Görüyen mi? Anamsız, imansız durmuş, ne hili ilhinç. Allah'ın zeminine yürüdüğün hak yolundan çıkanlara ebedilik lağnatın mardığını bilyensiniz. Başta iman etme işleri yali, biz olan kalplerini, gözlerini tersine öğürüp koyduk. Olar şol azgınlıklarına adaşar yürürler. Adamlara kanagata verilmenin vakti yetti. Çınlaqay kanagada. Hemen halis yürekten imana gelmeli. Bir Allah'dan başka Allah yoktur. Uzak asırlan kötül yollarındaki tecrübeler, görülen, öğrenilen zatlar. Senemdir butun hiç ili hayrının yoktuğunu, olan yöne bir zattığını, küprün näletdigini, imansızlığın batıllığını, Resulü'nün doğruçulluğunu, aydan zatlarının doğurduğunu, Allah'ın haktığını, hakikattan bardığını, barça mülkün, padşalığın, öğü senan ona layıktığını, on ehli zadı başarıp bilyenligini, akla ananlar bildi. Sen bağtiyarlığın, rahatlığın, gönünçlüğün, inzalığın, imanın ölçüğüne göre, güçlü hem qoğuşaq, qazgın ve soğukluğuna göre olur. Erkek ve zenanlardan kimdir biri yaxşı amal etse, biz onu qoğu durmuşda yaşa diyaz. Olun ediyen amallarındanam has artık soğap bilen yalqayaz. Qoğu durmuş, Allah'ın yaxşı vaadalarına qalbın berqararlığıdır. Perwerdügarın mehr muhabbetine yüreklüğün inzalığıdır. Ansaplan azgınlık kirlerinden temizligidir. Hadisalan karşısında beynilen soğuk saklanmağıdır. Tele sinaglarına yüreklüğün köşüşük tapmağıdır. Takdir öğrümlerini nebisin razı olmağıdır. Çünkü olur Allah'ın perwerdügarine, İslam'ın hak dinligine, Muhammed aleyhisselam'ın peygamber hem Resulluğuna iman eden ananan adamlardır. Arsqanı gözlü, yönü aç göz olma. Allah Teala layın içindeki kurçuğu, hügürtgölerdeki kuşları, suğun astındaki balıkları arsqanı getiriye. Yerde sürünüp yürün her bir canların, asmanına qanat qaqyan her bir kuşun arsqam edil sizinki yali bizim qol astımızdadır deyilip, Kur'an'a yatlanya. Qarnı aç gidip, doyup gelyen kuşlara da arsqını veryen, herkesi iyidirip isiryen Allah'dır. Sen kurçuktan, kuş kumrudan, balıktan has iriz hem akıllı olup durqan, hiç vaqt arsqını qayğı etme. Käbir tanış adamdan var. Olun başına düşen qariplığın, qayğı hasratın, dar gursaqlığın aňarsynda Hudaydan üzmölük hemde hak yolun uzoqlyk ýatyr. Allah Teala olun bir näçesine baylyk, bol telkin nigmatlar içildi. Arsqını giyinden ýaýdy. Allah'ın meren saglygynyň, haýrynyň içinde ýaşadylar. Emma ünnelen hak yolunu tutmadylar. Farzlaryny, borçlaryny berja etmediler. Ne sadaka, ne zikat berdiler, ne ýagşylyk etdiler.
Ayta meslige başını sämedip ulu günäleri dokundular. Şondan soň Allah Taala olaň süňünüň sagdynlygyny, arsgynyň giňligini sirip aýryp, garyplygy, gaýgy gamy alada ünje duçar etdi. Olar kıyınçılıktan kötünçlüğü barha beterinden beterine sataştılar. Yok tamam, Allah'ını unuduyan adamlar için elbette bağıtsız durmuş vardır. Adamlar öz häsiýetlerini üýt götmeseler, Allah da olara veriyen nigmatyny üýt götmez. Ey insanlar, size bir bela yetse, diňe öz eliňiz bilen edýän närsäňiz günäňiz sebäpli yeter diýilip Kur'an'a ýatlanýar. Arap şahirlerinin birinde şeýle setirler var. Biperwaýlyk bilen elden gideren Leylim üçin göz ýaş dökmek biderekdir. Arsgyny gaýg etme. Ýöne elinde bar nygmaty harlap, oň köýmegine de sebäp bolma. Garip köňlümiň binatyn bir pelek weýran eýledi. Allaryň gollanyny tanap kalbymda arman eýledi. Gelken yığlan veller oynap gülkana Miskiller yurt kadrın bilsek tava yürekinde hicran eyledi. Miskiller yurt kadrın bilsek tava yürekinde hicran eyledi. Hiç kalmaz başana. Ayıp tapap batırdırsın ilere ayağın eyledi. Ayıp tapap batırdırsın ilere ayağın eyledi. Yakutlarım Bahçe saraylı yurtlarım Fazayını meydan eyledi. Bahçe saraylı yurtlarım Fazayını meydan eyledi. Maktım ulu aklı sasan güllep gider mi kardeşan? Dağ takır çağı arlasan o pelenler seyran eyledi. Dağ takır çağı arlasan o pelenler seyran eyledi.